Atalımlyk hareketmeden soň badalyga beriljek milli çempionatyň nowatdagy duşuşlar hünärmenleriň üns merkezine durýar. 19-njy tapyrda Halkara Türkmen Türk Üniversitetiniň futbolçylary Balkan kabul eder. Bu duş komandalar hususan türkmen neçileriniň futbolçylary üçin ören ähmiýetlidir. Hareketme wagtyna Balkanyň halkara okuw türgülleşigine bolanynyň çen tutsaň, onda Balkan awatly futbolçylaryň oýun mabatda toplan tejribesi ýokary netijelere betlenmelidir. Tapyryň esasy oýunlarynyň biri ahal bilen energetikiň arasynda bolar. Çempionatyň hareketmesinde halkara okuw türgülleşigi Türkmeniyet öňler baş müdiriginiň futbolçylaryna tejribe toplamaga mümkinçilik berdi. Ola nowatdaky duşukda aýdyň ýüze çykar. Ahal komandasynyň düzümine daşyry urtly futbolçylaryň dördüsiniň çykyş etjekdigi belläliklidir. Tälimçiler hünärmenler tarapyndan başarnyklaryna ýokary baha berilen daşyry urtly futbolçylar bilen degişli şertnamalar baglaşyldy. Degişli ýurdun futbolçylarynyň ahalyň düzümine çykyş edip başlamagy komandany oýun mabatda güýçlendirer. Bu ýagdaý toporyň belen sepkitler eýlemek boýunça öňde goýan wezipesiniň ýerine ýetirilejekdigini görkezýär. Nowatdaky tapyrda öňde barjy Altynasar Hadynany kabul eder. Aratnaşyklaryň futbolçylary hem halkara okuw türgülleşigine bolmak bilen oýun mabatdaky saatlaşygy ýoly goýmakda, maksady okurlygy ýokarlandyrmakda netijeli işler amala aşyrdylar. Bu ýagdaý futbolçylaryň üstünlükli çykyşyny üpçün eder. 19-njy tapyrdaky Daşow bilen Şagadanyň duşugy gyzykly häsiýeti bilen tapawutlanır. Kenar ýakan Nakşähiriň futbolçylarynyň halkara okuw türgülleşigine toplan tejribesi bu oýuna belli bir derejede täsir eder. Mere bilen Aşabatyň duşugy tapyryň gyzykly oýunlarynyň birine ular. Häzir ýarş tertipnamasyna Altynasar 45, Ahal 35, Balkan 31, Şagadam 29, Aşgabat 28, Halkara Türkmen Türk Üniversiteti 24, Hadyna 23, Merw 21, Energetik 12, Daşow 4 utuk bilen degişli orlary eýleýärler. Hormatly adamlar,